Yurtumuzun ähli yerlerine bolşýaly Balkyn vilayetinde de hormatly prezidentimizin taýty tagalaty bilen milli ykdysadyýetimiziň dokma tenagaty barha belent ötüşleri betlenýär. Balkyn vilayetiniň Gazlarwady etrafyndaky Balkyn dokma ýapy görnüşli paýdarlar jemgyýeti gysga wagtda Günwatar sebitde häzirki zaman dokma puwdawynyň döremeginiň münasip kerwenbaşyna urildi. Dünýä belli kampaniýalaryň iň kämil enjamlardyr tilsimatlary bilen enjamlaşdyrylan bu toplumda häzirki wagtda döwrebap işler üstünlikli amala aşyrylýar. Daýhan adabynyň emeli gelýän paýta süými, kärhanaň giň hem ýagty bölümlerinde ýokary hil ulumlaryna laýyk dürli ölçeklerdäki ýüplüge urilýar. Toplumdaky bölümlerde oturdulan kämil enjamlara ýüplük taýýarlamak üçin zerur bolan çyýgmal, kuwwatly howa sorujul ulumlar arkaly berilýär. Ýürüte enjamlar tilsimatlaryň kömegi arkaly süými kabul edip, ony hil boýunça toparlara bölýär, daraýjy enjama geçirýär. Toplumyň ikinji bölüminde taýýar ýüplük kompýuterlaryň kömegi bilen doly awtomatlaşdyrylan enjamlarda zerur hasaplanan ýoýunlukdaky sapaklary urilýär. Önümçülüň häzirki zaman tehnologiýasy bu ýerde ýokary hilli dürli ölçeklerdäki sapaklary dugunsiz öndürmäge, ony dürli görnüşli matalar taýýarlamakda giňden peýdalanmaga mümkinçilik berýär. Halkary parahatçylyk we anaçmak ýylyna ruhyrent gadam masan kärhana boýunça geçen ýylyň dowamyna 4210 tonna ýokary hilli ýüplükler taýýarlandyp sarp edijilere uğradyldy. Ýurdumyzyň ykdysady kuwwatynyň artmagyna öňjeýle goşun toşmagy başarýan Balkanly dokmaçylar rahmet çekmäge döredip berýän giň mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza hemde hormatly prezidentimiz Arkada Gahrman Serdarymyza alkyş sözlerini beýan edýärler.